Bize mana avtobahnın açılışında Awa. gogun bugün şatlyk bugün näçe garaşan günümüz. Şoň üçin hem men gutlaýan. Alım. Awol. Näşol Aşgabat Türkmenabat ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň Mar Türkmenabat bölegi açylýar 282 kilometr. Iň uzun bir bölekleriň birisi. Emmemde düşündi halkymyz üçin haýyrly döwletli ýollaryň biri bolsun. Awa ulak wagt ulanmak halkymyz bilen şu ýolda toý etmek, toýa gatnamak emmemde miýetler etdi. Sağ olun can. Beş gaja gutlaňyz. Aşgabat, Türkmenabat, ýokary tiýdikli ýolumyň şu açylış dawratına geldik. Boldy inşallah da ýol gurmak, jaý gurmak, guýgazmak peýgamberler ise diýende men telekeçileriň ulkan bir awraýy görýän, ýa-da çağır berdi. Diňe toýa gelen inşallah bu ýolda. Sağ ol. Sağ olun.